14 we 16 ýaşly gyzlar Iranyň prezidentini we döwletiň ruhy lideriniň mekteplerde asylgy duran portretleriniň garşysyna taşlary açyk görnüşde durup orta barmaklaryny görkezdiler. Bir ay goly wagtyndan öň başlanan Mahsa Amini protestleri gün geldikçe barhada siyasi öwüşgünligi aldy. Ýurdun ähli günjeklerinde dowam edýän protestler orta ýaş toparyndaky çağalaryň hem arasynda ulubat kazandy. Orta okulların birinde düşündürüş işi geçmek üçün yürüte uğradılan adamı gyz okuwçylar gün molsulaganlary bilen protest etdiler. Söz aýtmaga da ýol bermediler we mektepden çykaryp kowdular. Gyz çağalar erkinlik isleýändiklerini we demokratik ýurtda ýaşamak isleýändiklerini dile getirdiler. Iranyň ýokary okuw jaýlarynda hem ýagdaý şeýle. Ýokary bilim alýanlar 1979-njy ýyldan öňki Iranyň döwlet gimnini aýtdylar. Muny aýtmaklyk bilen rejim çalşyklygyny işaret edýärler. Iran halkynyň aýtmagyna görä, polisiýa we güç ulanjylar halkyň tarapyna ýuwaşlyk bilen meýillenýär. Protestleriň ilkinji günlerindäki ýaly halkyň garşysyna gazaply hüjüm etmeýärler diýip habar berdiler. Protestlerde ilkinji günlerinde halkyň garşysyna ulanylan çenden aşy güç derarly Ýewropa Birleşigi Iranyň molla rejimine garşy täze sanksiýa paketiniň taýarlanýandygyny aýtdy.